Mehribandym, men size birlikde has köp sorulyan soraglar barada durup geçeyin. Mysal üçin, käbir zatlar bar, düşünüşmezlik bolmaz ýaly size aýdaýyn. Автозаказ bolanda näme? Käbir şeýle bolýar, автозаказа düşýär harydyň. Автозаказ bol diýerler. Автозаказ näme ol? Автозакaz bolanda biz zakaz goýýas berin, korzinada belli bolýar. Edil katalogda önümleriň arasynda zakaz goýan wagtymyz, goýjak wagtymyz belli bolan wagtda korzinany oklaýan berin şo ýerde автосаргыт diýip durýar. Şol geljek wagty görkezilýär ýürüýte belli senesi görkezilip durýar. Olam çen bilen görkezilýär. Toçny wagty dälle çen bilen görkezilýär. Bir hepde öňe ýa-da süýşüp bilýär. Belki 10 gündagyn öňe ýa-da süýşüp bilýär şo görkezilýän senesi. Автозарgıt bilen adaty sargydyň näme tapawaty bar? Adaty sargyt bolanda hemişe vilayetlerde şeýle birinji gün goýsaň zakazyňy, mysal üçin Balkan Daşow vilayetinde birinji gün goýsaň zakazyňy, eýam üçünji güne gelýär. Nira gelýär? Şol ofise gelýär zakazyň. Ondan soň şu ofisten alyp bilýär. Eger birinji günden gejäň, ikinji güne, üçünji güne soň günleri goýsaň, indi üçünji güne gelýär. Adaty sargytlar şeýle. Marlewapda ikinji güne çelli goýulan zakazlar dörnji güne, beşinji güne gelýär. Aşgabat şeherinde bolsa birinji gün we üçünji gün, altynjy gün, 3 günläp zakazlar gelýär. Автосаргыт bolanda adaty sargytdan tapawutlan, ýa автосаргыt bolanda bu harytlar Türkmenistanyň skladynda ýok. Ol harytlar Moskwanyň skladynda bar. Moskwadan ulokan her ay, her 2 aýdan, her 2-3 katalykdan ýük gaýdýar. Türkmenistanyň skladyna ýük gaýdýar. Türkmenistanda ulokan sklady bar. Birligiň şo sklada Moskwadan şol birligiň özüniň uly skladyndan bäri ýükler paýlanylýar ýurtlara. Indi Türkmenistanda da gaýtjak mahallynda biz Moskwanyň skladyndaky zatlary sargydyp bilýär. Welin ýöne ol gelýänçe wagt egleýär. 1-2 katalyk biz garaşmaly bolýas gelýänçe. Indi şonuň ýaly. Ýöne ol sebetde görkezýär, sebetde oklanmazda şu автосарgytdyr diýip görkezýändir. Indi şol автосарgyt bolýar. Indi ýene de sorulýan sorallaryň biri aýlyk. Indi biziň hasamyzda, şahs hasamyzda aýlyklar geçýär belin. Biz nähil ulanýas ony? Şahs hasamyzda geçen aýlyklary biz 1,5 müň bala ýetip naliçka aýlyga geçýänçe biz 35%-ni kassa tölemeli pulumuzy töleýäs. Galyn 65%-ni şol tölegiň 65%-ni aýlykdan, ýani şahs hasamyzda geçen aýlykdan biz arkaý töläp bilýäs. Ne şonuň ýaly ulanýas. 1,5 müň bala ýetenden soň elimize naliçka alandan soň polny hemme pulumuzy alýas, 50 balymyzy edemizde biz onu soň onu aýratyn elden göni 100% kassa tölegip geçýär. Indi ýene de köp soralýan soralar kart tölenýär, kartdan tölenýärmi diýe. Ýok, kartdan tölenenok. Hemme zat nagt görnüşinde biz önüm aljak bolsam nagt görnüşinde ofise töleýäs. Aýlyk alamyzda da nagt görnüşinde elimize alýas. Kol çekip elimize alýas. Hemme zat nagt görnüşinde bolýar, kart ýok. Ýene de soralýan soralar dastavka. Dastavka öýüňe çelli dastavka dälle. Programmada görkezilen hemme şäherde ofisler bar, gatken ofisler bar. Esas şäherlerde hazam kän ofisler, her mikroýonda dünýäli ofislerimiz bar. Özüňize iň golay ofisy saýlap alýaňyz welin şo ýöre ýüküňiz gelýär. Ýüküňiz gelenden soň size hökman jaň edilip ýa-da SMS bilen ýüküňiz geldi diýip habar edilýär. Şol habar edilen soň ofis bilen gepleşip bilýäňiz. Mysal üçin dastavkaňyzy, mysal üçin maňa dastavka etdirip beriň, taksi pulunu berjek ýa-da öz taksiňizi iýerip şo taýdan puluňuzy berip goýup ýüküňizi aldyryp gelip bilýäňiz. Kimdir birine haýyş edip şeýdip işleşip bilýäňiz ofisler bilen. Ýöne kompaniýa diňe ofise çelli
dastavka hyzmatyny ýerine ýetirýär. Hemme şäherlerde bar. Biz mysal üçin oturan ýerimizden bir welaýatdan başga bir welaýata ýük zakaz edip bilýäňiz. Şol ofislara goýup bilýäňiz, saýlap bilýäňiz. Mysal üçin oturup Lewap welaýatynda oturup Mar şäherinde bir ofise ýüküňizi ettirip bilýäňiz. Onun üçin aýratyn tölew ýok. Edil Lewap'a gelişýärli, Marada şo bahada barýar. Onun üçin tölew ýok. 3% şol usluga dastavkasy üçin tölew bar. Hem ýerde deň şol. Nirde nähilek edeňizde, haýsy ofise uruňyzda da şo bir zat bolýar. Ine şonuň ýaly dastavka hyzmaty. Şeýle de pretenziya da bolup bilýär käwagt arasynda. Programmada internet bilen işlenýärde käwir zatlar bardyk görkezýärin birdenke ýogum bolup bilýär. Ol gaty seýrek bolýar, gaty seýrek ýagdaýda bolýar. Şonuň ýaly ýagdaýda birden sizden tölewini tutup alynada, soň siz şonu näme edip bilýäňiz, pretenziya edip bilýäňiz, şotuňyza tölen puluňyz teňes neçelik kimmen gün şotuňyza geçýändir. Ýa-da bolmasa sizin aljak haridyňyz açyk bolup biler ýa düwlen bolup biler welin, gün pretenziya bildirip bilýäňiz, siz alan wagtyňyz töleňiz geçýäňiz. Naliçka, göni alan wagtyňyz tölew geçýäňiz, öňünden tölew töläňiz ýok. Barlap görýäňiz, hemme zat yer we yer, sizin sargan zatyňyz kakpalwazyna gelipdir. Görýäňiz, barlaýaňyz, şeýdip tölewiňiz töläp, soň alýaňyz. Egerde bir ýerde bir näse aldyk bar bolsa, döwlen bolsa ýa bir ýalňyş bolsa, onda siz pretenziya berip bilýäňiz. Eger ýalňyş bolman programmada görkezýär ýa-da zakaz etişiňiz ýaly gelen bolsa, ýöne gurýary pretenziya berip bilýäňiz. Pretenziya berilenden soň siz şu hariýda tölemän bilýäňiz ýa-da tölen bolsaňyz hem sizin hasabyňyzda pretenziya bildirilen soň teňi geçýär. Hiç ýel kemerak. Yine de şeýle 50 bal urup aylyk çykjak mahallynda mysal üçin avtosakazy düşdi diýelim. Sizin 50 balyňyz avtosargyda düşdi diýelim. Avtosargyda düşen bolsa, siz indiki katalyklarda gelýäberin haridyňyz, ýöne 50 balyňyzy ýapyp aylyk hasaplatjak bolýan bolsaňyz, hökman öňünden tölew töleýäňiz. Näme üçin? Tölenen ballar hasaba alınýandyr. Eger pretenziya bolsa soň ýene bratny geçjem, nimäňizde şotuňyzda tölen puluňyz. Eger de pretenziya bolmasa, pretenziya gaty seýrek bolýar, ol hemişe bolýan zat. Şol öňünden töleseňiz, şol katalyk yapylman töleseňiz, şol tölenen bal hasaba alınýar eýem. Ýok, maňa balym gerekkä, indi katalyklarda tölesemem bolýar diýseňiz, tölenen wagty şu katalykda zakazyňyzy goýanan bolsaňyz, indi katalykda töleseňiz, şo indiki katalyga tölenen bal hasaba alınýar, indi katalyga değişli bolýandyr balyňyz. Her balyň aýratyn hasaba aýry ýöredilýändir. Bu katalykda mysal üçin ýek özüňiz geldiňiz, komandaňyz ýok, 50 bal etdiňiz, aýlyk çykanok. Indiki katalykda ýene 50 bal etdiňiz, ýöne siz komanda düzüňiz, 600 bala ýetdiňiz. 600 balyň aýlygyny şo wagt alýaňyz. Soň ondan soň katalykda hemme komandaňyz işlänok, maňa gerekkä birlik diýdiler, diňe siz ýene özüňiz 50 bal uran bolsaňyz, onda siz ýene de aýlyk alaňyz. Şoň ýaly her katalykda edilen iş şo katalykda tölew geçilýär, aýlygyňyz hasaplanýar, şahs hasabyňyza geçýär. Her katalygyň tölewi, aýlygy, baly aýry-aýry bolup gidýändir. Yine de käbir meseleler bar, köp sorulýan, duş gelýän meseleleriň biri. Ne sowgat goýulýar, käbir ýakçyny konsultantlary sowgat goýulýar, ýa-da bolmasa katalygyň sowgaty goýulýar. Ine şonuň ýalyk sowgatlaryň summалары 300 manatlyk söwda, geçen gezek 1000 manatlyk söwda edeniň üçin murmurduhy gazanýan mysal üçin diýelim. Ýöne o murmurduhyny indiki katalygyň 300 manatyna goşup almaly diýelim. Ine şonuň ýaly 300 manatlyk söwda avtosargyt bolmaly diýer. Ýa-da 500 manatlyk söwda etseň, diýelim, gerle duşulen krem de la Roux size sowgat berilýär diýip käbir konsultantlara saýlanyp sowgadan berilýär. Şonuň ýaly 500 manatlyk sowdan avtosargyt bolmaly diýer. Ine şonuň ýaly ýagdaýlaram bolup bilýär. Sowgatlar goýulanda avtosargyt bolmaly däldi, adaty sargyda değişli bolmaly. Goýulan zakaz we şonda sowgatlaryňyzy alyp bilýäňiz. Yine de köp duş gelýän meseleleriň biri, mysal üçin 2 sany şampun alsaň, üçüncüsü 1 manada gelýär diýeberin. Şonda 2 sany şampun goşýarlar da, sebedini oklaýarlar da, üçüncü şampuny oklamaýarlar.
Soňursa 3-nji şampunum nirde diýip soraýarlar. Ýok, beýle däl. 3 tane şampun goýýaňyz, ýöne ikisiniň pulunu töläp 3-njyni 1 manat alýaňyz. Ine şonuň ýaly. Ya bolmasa sowgatlar berilýär diýýän welin, 1 manada planyny mysal üçin murmurdyky sowgat diýilýär welin, katalyň sowgat diýilýär welin. 300 manatlyk söwdasyny edýärlerde şonu programmada goşmaly özüň. Şonu goşýaň, ulanýaň şo sowgadyny görýäň hem zadyň yer berim soň zakaz edýäň. Şonuň içinde murmurdyky hem goşup soň zakaz etmeli. Ýön 300 manatlyk söwdasyny edýärlerde murmurdyky ýön aýratdyn özü ýatdan gelýämkede ýok. Şu programma saňa çykaryp berýär, aýlygyňam hasaplap çykaryp berýär, sowgadyňam çykaryp görkezip öňünde goýýar welin, sen ýöne şonu saýlap alyp etmeli. Şonuň üçin zakaz goýjak wagtyňyz egerde şunun ýalyk problemalar bolmaz ýaly öz nastavniňiz bilen maslahatlaşyp zat edip zakaz goýsaňyz, sowgatlaryňyzy şeýdip urak ulansaňyz, gowaly aýlyklaryňyzy şeýdip urak ulansaňyz, maslahatlaşyp urak ulansaňyz has gowalar. Iň esas zatlary, köp soralýan meseleleri aýdyp geçdim. Ýene de soralaryňyz bolup biler. Ýene de nastavniňiz bilen maslahatlaşyň isteseňiz, jaň et bilýäňiz, meň nomerym bilýäňiz. Hökman maslahatlaşyň, öwreniň, işiňiz kyn däl. Ne şonuň ýaljak bir käwirji zatlar bar diýmesem, biziň işimiz kyn däl, aýlyň hasaplanyşymyz adam ýeňil. Adam tapmaly, komanda düzmeli, aýlygyny almaly, söwda etmeli, ütgeşik däl. Ýöne şonuň ýaly käwir programmalar bilen işlenilýär, käwir zatlar, soraglar ýüze çykyp bilýär. O soraglarym yerinde çözüp bolýar. Hemmäňize üstünlik arz edýän.